Halipam, köynüler can çıkarýany häsiýet üýtgeme diýipdirler, şo dogrymy? Dogrudur Salih. Her adamın özüne mahsus häsiýeti, ýagny yaradylşy bolýandyr. Her bir adam yaradylşyna laýyklykda özüne zerur bolan gowluklaryň hem-de ýagşylyklaryň arzuwyna bolmalydyr. Halipam, oňa häsiýeti gıngraklygy gödek adamlarym girýärmi? Ýagny häsiýet yaramaz adamdan nädip gowlugy garaşyp bolar? Häsiýet yaramaz adam özüniň bu kemçiligine düşünüp aklyna aýlanan wagty özüni ören ul özgörmeliň bolandygyny düşünür. Özüm bu özgörme adaty ýagdaýlarda ýetip bolmajak üstünlüklerdir. Halipam, muňa bir mysal getirip bilermi? Mysal üçin Hazret Ömer alyp göreli. Özüne diýen gowny etýän, adalaty dillere destan bolan Hazret Ömer gereklerine kadyň öňüne iki bükülmäni başarypdyr. Elbette Halipam. Adam özüne bagyş edilen hü häsiýete görä ören ulugy ähmiýetli magnawy derejelere çenli göterilip bilýär. Ine şu ýagdaýam biziň adaty edýän ýagşylyklarymyzyň sowabyny bir näçe etse köpeldi. Onu aýtsaňyz lan Halipam. Häsiýeti gıngra bolup niýeti gowy bolanlar, ýöne bäýetlerini dogry ýolly ulanyp bilmeýänler barada näme aýdarsyňyz? Niýeti gowy adamlar dogrusul bolýandyrlar. Özlerinden ıhtiyarsyz käbir ýalňyş hereketleri bolsa da olaň wyjdanlary dowamly dogrulyň tarapyndadyr. Olar hiç açan dogrulukdan daş düşmezler. Onu dogruçuluk ýolumy ýatyldy ýa-da şeýlemi? Şeýle deredemizde ýokman bir täze bardyr. Aslynda welin muňa şany başar gudrat bardyr. Şo gudrata janymy da malymy da gurban bolsun. Erteriňiz haýyrly Galip ağa. Sen kim haýyrly bolsun? Kömekleşmelimi? Ýok, sag bolun. Bayramçylykda näme işlemekçi? Berde boljakmy? Owa berde, başga nire edeýin? Ne bileýin. Belki gelip giden bolar. Öňüňden bir ýere gidermikäňiz öýtdim. Ay ýok, gitjek yerim ýok. Tabii. Hawala. Önürüp ötüreniňden derek bolmasa nire gitjek diýsene. Siziň güýmenere işiňiz ýokmy Türkan hanım? Menem gürlemeli diýen. Gatyrgynman Galip ağa. Men siz ala dedi aýdaýdym. Bayramçylykda da ýekörüňiz bolýan, şoň üçin soraýdym da. Men özümi şeýle bir bagtda duýan. Beni günüme goýun. Ey Hudaýjan. Bana yardım. Men aladamy diýemsin. Onuna öz gaýgyň et. Yine Ey Hudaý. Allah. Öňümini ýaňy çarşdyma. Barhat emele ýatypdyr o. Hay teňmir.
Galibaga. Maňa gatyrgansaňyzam bolmasy bir iş bolaysa biljek duýjak ýok. Çağalardanam hayır ýok. Bolýa-da. Çorbaňyz için dermanyňy soň berjek. Derman içecek gel. Çağa çemeleşen yal etmeň meni. Meni günüme koyun. Yeka koyun diyen. Bolmaz Galibaga. Men gecelerini siz gaýgy edip çykýan. Size ýesewan eder ýaly adam gerek. Ýaşy bolýan çaňyz ýanyňyza bir narsaňyz gowular diýip pikir edýän. Türkan hanım. Men hiç kime mätäçligim ýok diýip näçe gaýtdym. Näme üçin aýak direp duranyňyzy hiç düşünemok. Bu garşylaňa bakman Galibaga. Ýanyňyzda sehelçe sarpan mar bolsa göwnüme degip durmarsyňyz. Aýaňyz ýaşy bolýança size kömekleşer ýaly bir adam tapdym. Ellin ayaktan galy diýip maňa çağa tereden ýal teretmän. Türkan hanım, öz derurmy özüm oňararyn. Bu gerek diýeniňiz edibiljek däl Galibaga. Salih oglum geliberiň. Assalamu alaykum. Ýagdaýlaryňyz gowmy? Bir yere gelip bir derek adara galypsyňyz. Men hiç kime mätäçligim ýok. Mätäçlik etmeýändiň bir Allahdyr, Galibaga. Onun maşy ähli zat kömege mätäçdir, şeýledämi? Sizi kiçek goýaýyn, sizem tanışyň oglum. Galibaga dermanlar mejmededir. Men bakym gelerin. O görýän naharyňyz bolsa aýdyň, men akşam taýýarlaýyn. Men ketekiň elinden tagam ýýänlerden näl? Beýdimäň, belki alarsyňyz. Bulary ulansaňyz ýöräp bilersiňiz. İçiňiz azygytar. Bulary ulansaňyz ýöräp bilersiňiz. İçiňiz azygytar. Sana pişek satyn alýan barmy? Bulary pulum berendiň ha? Halymydyk bolsaňyz hakymdy tutaýarsyňyz da bolýarmy? Ver bakayım. Hani berberi. İyiymiş. Ervet däl ýaly. Kafan çalıyor. Kellen erwedi işläň okdyn. Ama kendi... Birden gatyýadaýmaň. Bir zat gerek bolsa maňa aýdaýyň. Gürleşdikmi? Bolýa, gürleşdik, bolýa be. İnsan hemişe ecidir. Garran soňa hasam ecildigi özüni hasam duýdurur. Eýdi halipa adam garrasa da ejildigini duýmaýan halatlarym bolýarmy? İnsan garradykça iki zat barha juwanlaşyr. Biri aç gözlügi, beýlekli bolsa, ýaşaýşa bolan söýgüsi. Çok tuzsuz. Nahar gaty ýuwan bolupdyr. Tere tap bol, gap başlardy gaýmy? Olar aýalym pahyrdan galy. Alada galmaň. Galibaga. Wagt bir çen mol Salih siz düşeňize geçirsin, bugün hereketiniz ýetdi. Ýok manel. Yerime özüm geçerin. Ýöne Hawa siz gidiberiň, zerur bolsa men çağıraýyn Galibaga. Galip daýy, ağa däl, galip daýy. Bolýa galip daýy. Allah size rahatlyk bersin. Sedede. Galibaga gaty gowy adam. Ýöne bir adaç keçirdir. Aýal aradan çykan soň çağalar bilen düşünşip bilmedi. Olarym çykyp gitdiler. Näçe wagtda pavar tutanoklar. Ýeňtemden gaýwatmy diýäňmi Türkan hanım? Ýok Galibaga. Beýle zat ýok. Aýagyma şikayet etenem bolsa henid gulagym awat. Tanamayan adamyň ýanyna gürrüňme diýäňizmi? Siz özüňizi maşgalan bir hasap edýäňizmi? Galip daýy. Sen goşulma. Kalbi Türkan hanymyň göwnüne degdiňiz. Öwrenşer. Wagtynda meňem göwnüm az degilmedi.
ne diýeýin? Tutuş 20 ýyllap men birje hoş söz eşitmek üçin garaşdym. Ýöne şunça geçsemem. Sen maňa ýekece geregim, hoş söz aýtmadyň. Näme işleýän? Şüýelmä geldim. Ýöne bäri akan nöken ýygnaşdyrmak gerek. Bu yerleri ýygnaşdyrmagy sen özüňe borç hesap edýänmi? Hasan buluşdurmakan çyk şu ýerden. Ýygnamalardy özüm ýygnar. Siz özüňizi ýadatmasyň gowurdy, özüm bir daha ederdin-de. Meniň näýasy? Sen kömek etmäge derek baryny kıynaşdyrýan. Han çyk, çyk diýän. Bar. Bar işiň bilen bol. Galip daýy. Salih. Galip daýy. Salih. Hani kömekleş Salih. Ýykylaýdym edýän. Düştüm ben. Çocuk. Çağalaňyzmy? Oğlan kız. Oğlum gaýdymdan 4 ýaş uly. Atlary näme? Zeynep bilen Tekin. Gynanýaňyzmy? Heyem gynanmazmyň. İçimi ittirtýär ýöne alajym ýok. Yapacak bir şey yok. Her zaman Çykgynty ýagda ýokdur Galip daýy. Allahdan umydyňyz üzmeň. Artık Wah, inni gaty geçdi. beni hep Maňa hemişe ters düşündiler. sonunda Ahyrym olar meni dökük. ýeke-ýekeden terk edip gitdiler. Öte içginsiremek hasap etmeseňiz Nedenini öğren. sebäbini sorasam bolarmy? Olar näme üçin sizi terk etdiler? Ben onu Men olary diňe ýagşylyk etjek boldum. sadece Olary diňe ýagşylyk etdim. o kadar. Yer onsoň Beni Olar maňa düşünmediler. senin Sen näme çağan ýokmy? Onu, beni onu sen maňa düşünmerdin. eşim, Ayalym ýurdun täzeläni, çocuklar
Çağalım gaty kiçidi, Salih. Onlara Olary hem ece hem kaka bolun. yaptım. Bu çok Bu gaty kıyın iş. İtlemeyenim bolsam, bazen käte göwünlerine de degdim. ama onlar Ýöne özleri üçin gowul getmekçi bolýanmy olar düşünmedi. türlü anlayamam. Olary, Onları her gün ýerden mektebe giderdim. bir keresinde Bir gün Zeynep elimden tapıp köçe tarap ılgak gitti. Tas canım çakıptı. Şu bacağımdan Şu ayağımdan çekken ediyetimin şol wagt 10 esesini çektim. fırladım. Gıydımdan yetip kolundan tuttum. Kolundan yakaladım. Asoň Sonra öfke Gaharma bir şarpık çarptır. ellerim Ellerim dövülüp urmadık ordan bolmaýarmy? biliyor musun? Bilýärmi? O gün Şol günden soň Zeynep bana öňküler ýaly ıssa bakmady. hep Hemişe içinde gizli gizliň bir kine saklayan ýarly. ýerin soň tekini näme boldy? Tekin Tekin çepiklice çağıdy. bir gün Bir gün töwerüň çağalar bilen ýakalaşyp durka üstünden bardım. olduğunu sorup Näme bolanyny sorap anyklaman, tekini aralaryndan togurup aldym. niye bu hayt Näme üçin bibi hep bilir bilen gıýyrşaň diýip oňa şarpyk çarlym. kendimi Şeýler özümi ýitiripdirin welin. Tutuşmaýa helle bir eteret dursun ederdim. Ola bolmandyr. Ýöne näme atoluň arasynda bu bolup duranda hatda. öyle ama Ýöne soň görüp otursam, sonradan öğrendim. çağalaryň özü oğlumyň üstüne sürünen ekenler. Çocukların saldırı Şeýle bolsa da, bir de men şarpygymy ýen soň, o günden töwerüň çağalary oňa hasam azar berip başlapdyrlar. alay eder olmuşlar onunla. Ýöne her näme de bolsa bu zatlary düzedip bolmajak zatlar adäl. Niye bu kadar sürdü? Daha Emmasy bar Salih, emmasy bar. bir türlü Heni de çenni iş meselesini belledin ok oğlum. Indi näme etsem diýen? Teret Zeynep hamaýla. Näil bolar gadyp pikir eden okmy ey Hudaý? Kaka bestir. Ýoguz başga ýerde iş tapdy. Onna öňüne aýtmala şey diýip. Tapan iş İstanbuldan daşdy. O näli? Duýdu tarapdamy? Yok dahi. Nertin tarapta. Basym uğraýas, men şo ýerde dogurjak. Beýle zat bolmaz. Bir ýerde näme iş tükennimi? Başga iş ýokmy? Barasy iş da ödüm ören düşügüntli. Öňkü işlerine merwetderli. Gıydym ekitmersin. Gıydymam, agtymam ödüň bilen ekitmersin, düşündiňmi? Zeynep içeri gitmez. Şu ýerde galar, men ýanymda. Ýöne eger sen hukman gitmeli bolsaň, özüň gidiber. Kaka beýtme. Yok Zeynep, sen içeri gitmersin. Bizin ayrı maşgala kaka. Men adamymdan aýryşyp biljek gel. Bäbegimi şoň ýanyna dogurjak. Gıydym, çağam. Sen nähili şertler bilen yüzüýüz boljagyny bilen ok. Hani biraz garaş, koýul gitsin, soň halasan senem gidiber. Men karara geldim kaka. Bu gedek özüm netijege geldim. Muny üýtgetmäge ygtyýar bermen. Bu gedek hiç zat diýmersiň. Men sana näme etdim gıydym? Oğlum kaka durmuş kurdum. Indi ene boljak. Indi sana garaşly bolup ýaşasym gelen ok. Seret, sen doğrundan ağam yitirdim. Şeýle dowam etjek bolsa menem elinden giderersiň. Sen näme meni gorkuljak bolýanmy? Tur ýoguz gideli. Dur Zeynep köşeçden ne diýdin? Nädip köşeşeýin? Ýogu näçe ýyllap men diňe şo diýip ýaşadym. Bar git. Bar, gaýdymam gapymdan geläýmegin. Kaka ýangyşypdyr meni halat et diýip geläýmegin, bolmy? boşa Biderek geçiripdirin. Ömrümü biderek geçiripdirin. Size nälet bolsun. Kaç yıldır Görmäliňizde näçe ýyl boldy? Soňky edek bir bayramçylyk günä gelipdi. kapıyı aç. Kapyny açmadym. Soňam 6 yıl 6 ýyl boldy.
Şolarsız geçen tükönüksiz, Onlar tükönüksiz 6 yıl. Yer on soň tekine näme boldy? Oň bilen başga bir waka boldy. Ol üniversitede okuýardy. sınıfından Bir okuyan gyzyna öýlenmekçi boldy. Sen näme etdiňiz? benim Men bolsa başga birini gözüňe tutýardym. Görmesin, bilmesin diýip okundan çykardym. Soň näme etdiňiz? o da Ol men diýenme razy bolmady. Şow izlidi de yer depdi durdy. Sizin oň diýende ýok diýensiňiz şeýlemi? önceler İlkiler nesihat ederdim. Ýöne soň weli men çydam edip bilmedim. halbuki Ýogsa men olara jaý almada kömek edipdim. Maksadyňyzyň tersini işläpsiňiz de. Onda da ne tersini. sonuç ortada. Netije ýüze çykdy. İkisiyle Gatnaşygymy ikisi bilenem kesdim. eline Eline güller bitsin gaýdym. Ne hoş bolsun. Kakam kofe içecek dedi. Öýde kofe ýok. Göwn etmäweriň atasy. Ziýany ýok gaýdym. Bolýa. Sen saçyk ýygnarsың da men badara gitjek. Görüşmesek senem sag bol atasy. Men gaýdyp size gelmen. Beli zat bolmaz kaka. Näme üçin beýdi ýa? Böýseňe möýüň. Sen bolmasaň bu jaý näde bolardyk? Sen kömeň bilen alyn bu jaý. Mendin de tekin. Jaýy öz adyň alyň dämi? Ýok kaka, sadawyň adyny alym. Näme üçin beýtdiň oglum? Iň bolmanyna ikiňiziň hem adyňyza bolsady. Ertir bir hili ýagdaýlar ýüze çyksa, ygtyýar özünde bolardy. Näme üçin? Ogluň bilen aýrylyşar söýdýäňizmi? Sadap, sen nereden çıktın? Isleseň men gideýin, kakaň bilen bolber. Sadap. Gaýyn, tekin maňa garşy güçgürmäni besediň. Gaýdyp öýümde görünmersiň, maňa düşündiňizmi? Hay biýedep diýen. Aslında beýdiplik edýän özüň. Öýüme gele gelmeň ırsarap başlaýaňyz. Baştan tekin bilen durmuş gurmagyma garşy çykdyňyz. Şo pikiriňiz häzir hem bar sizde. Tekin. Geliniň men mertebem saklasyn bolmasa, Bolmasa näme? Maňa seret tekin. Häzir kakaň şöýden çykyp gider. Gaýdyp hem öý aýygyny tekmer. Bolmasa da şo derarly özüm giderin. Sadap, sen diýen wadyň näme? diýderek gere özüň gaýnama. Men gidýän. Öz ýykylan ağlama diýipdirler. Inniden beýlek ne sen ne de aýalyň hiç biriň kyn güne düşdüňizem gapymy kakyp menden kömek soraýman. onu da gör. Onam görmälime 4 ýyl boldy. Başyna kyn ýagdaýlar düşüpdir diýip eşitdim. Ýöne ýanyna barmadym. Gedemligim üstün çykdy. Onu häzir hem edip bilerdiňiz. Olaň özü men soramyl, Olarum şeýle pikir edýänlikleri üçin gelmeýän bolaýmasynlar. Kakalar hökmünde biraz egleşikli bolsaňyz gowy ortda. Yeri men nähil düşünmezlik edipmişim. Olaň ulu adam bolanyny boyun alyp bilmeýänsiňiz. Onu boynuňyza alyň. Siz akem gaharjaň adam ahyry. Sizin çağalaňyzdan başga hiç kimiňiz ýok. Olaňym sizden başga. Onuňam unutmaň. Kimde kim içinde kiyini saklasa, Allah'ın rahmetinden uzakta bor. Ýöne kim bu meselede gaýrat görkezse, Allah'ın rahmetlerinden, kereminden peýdalanır. Näme üçin Allah'ın rahmetini öýümizden, maşgalamyzdan uzak tutmaga çalışmalymyşyk ha? Al bakalım. Al şunu tekin. Konuştum. Gürlüşümü diyarı. Eşyalar. Zatların pulşu. İstesen sana akkor. Ýok, sag bolun, sanamak hökman näl.
Üzülme. Gıynılma Tekin. Allah bir kapyny yapsa da başka bir kapyny açarmış. Bu işi ulu umit bağlaptım. Bir topar koymoydum. Her hal gıynan mandurup bolanok. Jaý ödün kümi? Kakamın kömeğiyle alıptık cayı. İnni cayın pulun bergime gidecek. Yeri bolýala. Beterine sakla. Sağ olun. Kolay Armanda. Bar oğlum. Başlığımı çekler soruya Tekin. Pul tayinmi? Aýgatmaň taýar bolar. Cayın bugün erte satýan. Yönü 2 hepden bäri çeklerimi yazdyryp bilemizok. Başlığımız Başlygyny baýdyň alad etmesin. Erti çözerin. bolýanyny görşeriz. Bolýa sag bol. Eline sağ bol sadap. Ören tagamly bolup dur. Noş bolsun. Indi demeyle tapmak kyn bolar. Bu näme diýdiň bolla? Näme diýmek bolsa şo diýmek. Sen baran ýerin gurutup taşlaýan. Sen işiň oňormasan garyp düşer. Bağışla, täzeden başlamaly. İşlerimiz uğruna bolmasa men näme diýin? Haçan işimiz uğruna boldy? Durmuş gurumuz bäri iýdiligini görmedim. Diplomyň ama ýok, bir ýere girip işler ýaly. Sadap. Näme? Nä dogry diýenmi? Seretinin öýümizden hem diýýär. Men aslynda näme etmeligimi bilýän ýöne Näme çykmyşyň? kakan gözle. Oy ne diýen oy diýen? Gözlejekmi? Yok. Yaxşy. Ödüň ur. Ne yapacağız? Näme ders ýoguz? Gözü has beterleşdi. Allah ora versin. Men şu işi kabul etjek Zeynep. Bolmaz ýoguz. Sen taşlap bilmän. Şu yerlere gidenden başyna nämeler düşen eşden okmy? Tejriben ýok. Köpçülükden üzüler gidersin. Tejribeňe tereden oklar Zeynepim. Gitmek üçin gaýratym bolsa yeterlik. Bolmaz goý bermen seni. Gitmesem gyzymyz gözünden mahrum bolar. Zeynep. Men iş tapyp bilsedim. Ýöne biziň garaşmaga wagtymyz ýok. Bilýänmi? Bu işden lomoýja düşä. Iki sapar gitsem gyzymy operasiýa etdirer. Ya da kakandan kömek soramaly bolar. Babam Kakam maňa kapysyny açmaz. Oň nähil kejirdigini bir bilsedin. Tekin'in Tekiniň başynda sadap bar. Demek gitmeli bolar. Erteriňiz haýyr. Ertiriňiz haýyr. Börek pişirdim. Galibagan halayan nahary. Gelin bilejeýeliň. Yok. Men girmeyin. Siz iyi verin. Oň näden diňe siz çekýäňe Turkan hanym. O ýalňyşypdyr. Ýöne bu hatanyny dowam etdirip ýörmäň. Galibaga size mätäç. Galibaga ýaşlygyndan bäri şeýledir Salih oglum. Ýöne bu gedek düýbinden başgaça. Şo gedek göwnüme gaty degdi. Turkan hanım gelmedi mi? Yok gelmedi. Sizden göwne diýär öýdýän. Turkan meni köp wagtlar tanýar. Niýetim erwet däl ahyry. Diňe sehel salymly gahar edäýdim. Beýdip ýörüşine hiç düşünemok.
Galip daý. Käte ýagşy niýet bilen edilen zatlar erbet zatlar ýüze çykaryp biler. Çağlarında bolşy almy. Howa. Ola dogry bolýan. Men olara erbet bolun diýmedimi? Näme etsem şolar üçin etdim. Elbette akly ýerindäki haýsy en aty öz perdendini erbetlik eder öýdýär. Ýöne şu ýerde kiçik bir zady gözden typdyrýaňyz. Erbetlik islemezlik bir zat, erbet hem ýalňyz çemeleşmezlik bolsa başga bir zat. Siziň niýetiňiz gowy. Ýöne çemeleşiňizde biraz häýeglik bar. Ýöne häzirki ýagda ýalňyz ötmek üçin iň gowy pursat ahyryn. Äşe, men sana algama diýmedimmi? Çaltyrak gel. Men oyun oýnaýan eje. Äşejan gyýdym, ýykylarym kan öýtýän bir zat bolsa? Gyýdym. Çağa näme üçin goýurýan? Birden ýykylaýmasyn ýa daý. O kellesi gyzyp ýykylyp bir ýerine agyrsa, Allah gora görsin. Teňe maýdanyň dogry gyýdym. Perdentli bolmak aňsady iş däl. Ol häzir taňa düşünmez. Olamul olup ene bolunna ana şonuna düşünür. Sedef. Sadap. Sadap. Sedef. Sadap. Tekin, men gidýän. Jaýymy satdym. Mundan beýle şeýle agyr durmuşda sen bilen ýaşap biljek däl. Durmuşum täzeden başlajak. Maňa düşünersiň diýip umyd edýän. Aýrylşmak işlerimi aklawjymy andan ýa maňa bewet bolmasaň begenerin Sadap. Tekin, aç kapını. Aç kapıyı. Kapını aç Tekin. Tıparını öýtme. Kapını aç Tekin. Babacığım. Hani gel gyýdym. Kaka. Kakaňa saga man gidip gelýek gäm gyýdym. Kaka. Kaka gitmesene. Gitmeydi. Yoğuz yeni biraz garaşsa gowy bolardy. Belki Allah başga bir gap açar. Yok Zeynep. Şu neçe açmadyk, şu saatdan soňra açmaz. Men seň bilen gürleşdim bu zatlary. Bilýän, kän wagtymyz galmady. İlkinci gedek bayramçylykda bile bolamdyk. Yer bolýaly bozulma. Özüňe ese wan bol bolýarmy? Bolýa. Senem özüňe de gyýdyňa da serasap bol. Kuýum köçäm sizde bor. Allah ýarym bolsun. Hadi Ayşe. Yürü Ayşecan, ilk bilen Bahadara gidip geleli. Hawa,
Hawa men aýdy berin. Nereden? Nerede diýdiňiz düşünmedim. Tekstil mehmanhanasynda mı? Evet. Hawa indi gowy işleýän sizi. Gerçekten. Doğrudanam. Ne zaman? Haçan başlap bilerin? Hafta başında Gerçek da hep dedi. Bolya. Çok sevindim, Ören çok begendirdiňiz teşekkür ederim. köp sağ bolun. Allah'ım Ey canım, Hudaý inanyp uzun bilemok olayım. derrew ýogy tapaýyn. On gitmek hukman näl iş tapdym. Ayşe. Äşe. Ayşe. Äşe Ferit. Ayşe. Äşe. Ayşe. Äşe. Ayşe. Äşe. Äşe sen nerede? Äşe. Äşe nereye gittin? Äşe. Anne. İci. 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 İci can. İci. Gaýdym. Yeri nämçin ağlayan? İcim tapamok. Yancı da yanımdadı. Eger isteseň men seni ejeň ýanyna ertip biljek adamyň ýanyna gideýin. Bolya. Ýör hani? Näme ýüregi daşy dönüpmi? Taşa dönüp bir däle öýkü kine diýsen has ýerine O näme diýdiňiz Halipa? Kalp yaradan Allah'ın aynasydyr. Şo sebäpli öğrenmeki menjamlar bilen üpçün edilipdir. Duýgurdur, nädikdir. Ganamazlyk üçin içine tikenli zatlary goýmalylar. O tükenli zatlar diýäňiz näme? Kalp baky bolan Allah'ın söýmek üçin yaradylandyr. Pani gelli geçer zatlar Allah'ın hatyry üçin söýülse, ol kalp nuranalaşar. Bu söýgüler kalby ıncıtmaz. Düşünýän. Dünýä maly, dünýä söýgüsi, zürriýat söýgüsi usulyna görä bolmasa, tikene urulup kalba gan öýdürer. Ganayan kalp ölmese bejerilip biler. Yemeğiniz Naharyňyz taýýar. Men häzir aç däl. Ýöne iýmetiňiz gowulaşmarsyňyz. Gowulaşmasaňyzam aýaga galyp bilmersiňiz baş üstüne. Eýde, gaty gyzyň eken, näçin aýtmadym? Tuzsuz. Ýuwan bolupdyr. Biraz Biraz dulatyňdy näme öle öýretdiňmi? Ne gülüyorsun? Näme gülýän Salih? Komik. Men beýle gülkünçmi? Estağfurullah Galip daý. Ýöne men pikirimçe siz aslında çağılaňyzy göresiňiz gelýär. Ähli ızgyçyzlygyň sebäbi şunno. neden? Olar näme üçin ýetäňiz? Men azgyçsy dälirin. Onsoňam näme üçin men olary iýdemelimişim? Men olaň hakasy. Deme olar men gözlesin. Ene bayramçylyk getip gelýär. Näçe ýyllar şeýle unna baryp, elini öpüp haýır duwasyny alalyň diýdilermi? Olar öz halynyň razy bolsa mene hasam razy. Galip daý, beýle rehimsiz bolmazlar. Bütün Ähli rahmetin gözi başı bolan Allah'ını hiç taýmak, hiç hatap etmeliň iň gulusu dämidir näme? Muňa garamadan özüni hiç hatap eden benlerlerini de rahmet kapılaryny açyk saklar. İslan wagtlary girsinler. Ebedi huzuru mihman bolsunlar diýip. Salih. Sen hemişe şeýle ütdeşik zatlar aýdýanmy? Yok. Aslında aýdýan zatlar ýöne koýdatlar. Alaýda da Zaman hak vermek bilen birlikde kahırlanacağım men diýäňiz. Ey Allah can. Yerini bu zatlar nereden tapdın? size daha Sizin göwnüňizden turjak bir zat aýdaýynmy? Hanaýyp göreli. Yerini näme tapar kady? Kurban bayramy golaýlaşýar. Bir mal alyp pakçaňyza daň goýsaňyz, kurbanlykda Allah ýoluna berseňiz gowy bor. Men ýeki özi ýaşaýan adam.
Gurbanlygy men bilen iýmek. Kim gırsgaly bar bolsa geler alır. Onsoňam ýeköde ýaşaýan näme üçin gurbanlyk etmeliler? Diýäniň boş görüň. Sen ýagdaýyny bilen ok. Siz diýänimi biderek saýmaň. Bir gurbanlyk mal alalyň. Bu arada siz Eýem size de bir mihman gelen ýaly. O näýli? Ece can, bir yerini ýereke. Evladım Gorkma gaýdym, arkaýyn bol. kime bak? Sen kimi gözleýän? Men ejem gözleýän. Soňam bir garra adam meni şu ýere getirip gitdi. Ey Hudaý. Seni bäri kim getirdik ha? Salih oğlum. Bu çağa kiminki? Ağlaşayıp duruyor diyen. Sen adyň näme? Äşi. He. Men gowuryan atlamyň biri de Äşe. Sen açygandyň şeýlemi? Gel ilki garnyň doýraly. Soň ejeňim tapar. Bolýarmy? Bolýar. Salih oğlum. İrden börek pişiripdim. Qara şädir getireyin. Çağa çykel edip yer. Näme? Çağa bir hir naharny ýetirjek bolýaňyzmy? Türkan hanım özüňden biriň goýy. Çay demledim bile içer. Yok oğlum. Häzir men barmaýyn. Türkan hanım. Sizden barsaňyz gaty begenerdik. Sağ olun Galip ağa. Arman öýde etmeli işim bar da. Siz meni 20 ýyl bäri tanýaňyz. Şol gün men sizin göwnüňizde degen bolmamam mümkin. Ýöne ananyň. Men hiç kime erwet niýetim ýok. Bu zatlar men gödöklügimden. Hani gelin haýyş edýän. Men gidip börek getireyin. Atılgan. Gyýdymyň ady Äşe atılgan. Boyu şeýlerek, saçy gara, goýun gözli, ak ýagyz, saçy egine düşüp dur. Yaxşı, ýanyňyzda suraty barmy? Hawa, häzir bereýin. Bolýar, siz arkaýyn olaýyn. Baş üstüne. Gyýdyňy tapmak üçin elimizden geleni ederiz. Gayrat edin komissar, gyýdym tiýerek tapa görüň. On gözleri gowy görenok. Başyna bir iş düşäýmesin. Ey Allah, häzir munan bilemok. 2 sekundluk beýleme teretsem eýýäm ýok. Kakadyna habar berdiňizmi? Belki gyýjagaz oň ýanyna gidendir. Ýok, men ona habar berip bilmedim. Adamym ýola sürji. Oňa jaň edip tapyp bilemok. Gyýdyňyz giderýän garnaşyňyz ýa-da ýakynyňyz barmy? Ýok, hiç kimim ýok. Hawa, doganym bar. Ýöne köp wagtlar görüşemdik. Şön ýagdaýym bir gör, ey Allah'ım. Satışman geçen hele diýtänim hem jaýymdan beýnim, hem bir topar bergen aşagyna galym. Innen ýüreg deýin, he? Allah. Ey Allah can. Sen maňa gyzymy sagaman gowşur ey Rabbim. Men näme etdim? Men näme günä etdim? Ayşe. Äşe? Ağam? Merhaba, salam Zeynep. Sen ağladınmı? Näme boldy, eýgilikmi? Sen soram ağam, Äşe gitdi. Äşeni ýitirdim. Näme? Nerede gitti? Bazarda. Ey Hudaý, bu işe terede. Polisiýa habar berdiňmi? İnşallah tapylar onu. Men näme kömek edip bilerin? Ýok ağam, sag bolun. Ağam, gün etme görüň. Öz ýagdaýym bilen men başagay bolup ýörüm. Öz ýagdaýyňyz gowmy? Özüň nähili? Gelnejem nähili? Tadap bir hat ýazyp gidip men taşlady Zeynep. Öýüm satypdyr. Näme üçin beýdi? Hasan ağadan aýrylanymdan soň ýeki ödüm dolandyrýan, sen bir habarsyň. Hasan ağadan näme üçin aýrylym? Tadap aýrylanlydy. Iňirdäp günüme goýmady. Aýrylanymdan soň ýeki öd hojaýyn boldy. Menim bir giden berge abatdym. Soň näme? Näme bolar öýdýän? Alan kardan berip bilmän soň algydarlym ýdymda. Jaýym satallyydym tadaba. Ilki ıňyl çyňyl eden boldy. Soňam etjegin etdi. Kakym gat dogry eden eken. Babam Gaty dogry eden eken kakym. Tadap bilen goşup ýerikdirmem ýalňyş eken. Ağam, Babam sen pikiriňçe kakam häzir näme işleýär? Bilemok. senin Ondan seňem habaryň ýokmy? Ýok.
Sağ ol. Can sagdyrda elbetde. Al bak. Hanal, bir meyve şerbeti. Türkan hanım, tide dağlar boldu ödyen. Bağışla görün. Bir derek yere sidin hem goğunuňda degdim. Bilýäňiz-de meň bolusy kylygymma. Ýogsa sidin hem meň üçin edýän aladaňy gaty köp. Estağfurullah galibaga. Doýduňmy gyýdym? Doydum, sağ bolun. Bak Ayşe. Ene teret äşi. Bu gurjak haladyň nerek? Üren ogudun, gaty haladım. Tamam o. Bolýany. Goý bir teňki bolsun. Ama Ýöne ilki 50 ýyl. Bolýa. lavabo 50 ýylyň nerdedigini bilýärmi? Zeynep Eýnebiň hem şeýle uzun taçy bardy. annesi Gejedi hem işoň taşlaryny örerdi. galiba Galip daýy, äşäň enatada alada galaýmasyn. Heyem alad etmedilermi? Yumruk ýaly çağa ahyrby. Dogry. Polisiýa habar etmeli. Onda men habar bereýin. Allah. Ey Allah can, bu çağa bir zat bolsa men näderin? Aýralygyň hasratyny çekmek görnäki ýaman zat eken. Şu gün irdenem oň äýneklerini öz ellerim bilen gözlerine takypdym. Yer ödüň beýle gynamasyny. Onu ha görersiň agşama çenli tapylar. Ýoğuz bilenem habarlaşyp bilen ogagam. Agam bilýärmi? Bugün babamı da Men kakamyň ýagdaýyna şu gün gowy düşündüm. Adamyň çağasyndan aýra düşmegi ýaly erwes zat ýok eken. Wah men çağajygym şu wagt nerede nämişliýäke? Boyun alan ýaşy. Menem şunu kakam mavatdan hak iş edenliğime düşündüm. Ýöne oň öwedine gaty gymmat tölemeli boldy. Onu dinleýän bolsam ähli dat düýbinden başgaça bolardy. Alo. Alo, Evet. hawa dinleýän? Çynyňyzmy? Bolýar men häzir barýan şu ýere. Köp sag bolun. Ören minnetdar. Bir çağa tapylypdyr agam, äşe meňdeşmiş. Belki şodur. Belki ýör. Äýnegim bolmasa men gowy görüp bilenmok. nereye kadar? Nire itirim molukka düşünemok. Her yere. Ähli ýere teretdim. Gözlerinin Äýneň ölçegi gatulymdy? Şoň üçin gowy göreňokmy? Men gözümiň kem bar. Operasiýa edilse gutulýan. Şonu äýneksiz görüp bilerin. Onda näme üçin gözüň operasiýa etdiren oklar? Häzirlikçe ýeterlik pulumuz ýok, şo sebäpli. Kakam işlemäge pul gazanmana gitdi. Kakam gelen soň operasiýa edýärler. ne kadar? Sen köp saat bilýän. Yardım et. Kömege değilmi Galip daýy? Yok yok, ödümü duyuşum gowy. Kendimi Ödümü derin. lavaboya kadar. 50 ulan tarafa yörecek. Ayşe. Äşe ajagyňmy? Yok. Ayşe. Äşe? Kıydım. Ece. Ah be kızım. Kıydım, sen nereye gittin? Kay gittim. Men gowy ece seret bu kurjaga. Hay Allah. Ey Hudaý. Äýnegiň nerede? Yitirdim. Bar ýeri barlap çykdyk, tapmadyk. Onları Onu ýürüýte ýasadyk ahir kıydım. Şimdi nasıl? Indi nädip ýasadars? Kakaňam ýok. Aman be. Ey Hudaý. Bir gürläp otyryn. Gözün peşine. Kıydım, tapdym da indi äýnek galmy. Begencimden aljyrapdyryn. Köp sag bolun. Siz bulup Äşän polisiýa siz getirdiňizmi? Hawwa, Bu daýy kim ece? Bu daýyň kıydım. Tekin naýyň, tanamadyňmy? Tabii. Galip watta seret bu men ejem. Baba. Kaka. Şol bihetpe äriň bilen iki bolup bir çağana moňoraň dokmy? Baba lütfen. Kaka bağışla. Şunça ýyldan soň Näme yalanmy? Sen Ha sen?
Näde peleň ýanyndan aýrylyp bildin ha? Kaka. Hala Häzirem öňkü bir ekim adamlyňa galypsyň. Ayağını bir zat boldum kaka. Ayağım bilen näme işiň bar? Boldun meň başyma kakadan alady diýen. Galip amca. Galip daýy. Galip daýy. Anne, içi, Galip ağa men babam bolýarmy? Galip amca. Galip daýy. Ayakçaň ahyry. Ayaňyzy beterler. Galip daýy, näme üçin ulagy bilen dok? Hadi onlara. Olary gahar edinde. Berdi men günäm näme? Bana da Maňa da gaharlanýarmysyňyz? Hay şey diýen ulagy meniň. Inni gaýgy etmeň. madem bu Eger şeýle gaýgy etjek bolsaňyz, neden o kadar? onda näme üçin olary gahar edýäňiz? Ben gahar edemok. Onlara Olary öz boluşlary ýaly çemeleşdim. Men oňa gynanamok. biz de Benim hakkımı gatak mal ettik. On gaharlanmagy hakam var. Näşeň äýnegi. o kadar. Şunça gözletegem tapmadyk. Geri ver. Ýygyna bereseň diýilen okmy Galip daýy. Bırakın. ha. Geçirliňizi inneden meýlek taşlan. Siz bir adım Siz atın. ýynaşyp görüň. Bakın Ýygy sonrası ne ýeňil kadar bor. kolay gelecek. Ey Hudaý. ne oluyor? Näme bol agam, näme durdun? Şu adamlara bergim vardı. Birer nipsiz veripdim. Merhaba. Salam. Tekin Bey. Tekin hojoyunu gaty etdi ýaňyz. Seredin häzirem size hojoyun diýen. Bergiňde beriň dok, bizi görmem gatşaňyz. Bizi gynandyrýaňyz. Bağışla görüň. Menim gaty ýalançy boldum. Jaýym tat bergim berjekdim. Ýöne jaýym aýalymyň adyna. Oň jaýym tat gidenligiň düýün bilip galyp, bir tede geçirim negede bildik. Galyn zady bizi gyrklandyran ok. Mundan welesini aklawjyň ýygytyýany oýmak isleýär. Hakyňyz bar, ýöne aýçym ýaly. Ýaşy dostcan, ýöne bize başga şäher oýmanyň. Diýerim polisiýa gidelim. Durun, nire gitjek bolýaňyz agamy? Bir jamynt. Bağışlan, bu gedek beýut boljak bolmaň. Hany durun. Baba, Ne istiyorsun? Näme gerek? Oğlumdan? Oglumda näme diýäňiz? Bana söyle. Näme diýjek bolsaňyz maňa diýin. Alacağımızı Algymy sorýar. Ne şalgymyň bardygyny bilýän mamam? ben kefil. Oglumyň bergitine men kepil etýän. Onun borcu Oň bergiti men bergim. bir hafta için. Bir gepden dowamyny töler. Aga sen özüň kim bordun? Bizden gaty görme, biziň islegimiz. Ödüm töler nidime? Yerim belli. Yerim belli, yurdum belli. Gelin. Puluňyzy gelinde menden alın. Salih. Salih, Adres. şu ýigitlere salgym bilen telefon beligim ber.
Peki ya. Bolya daýy, sana onan ýaz. Biz 3 günden soň gelerdi, ýadyňdan çykarmagy. Bolya. Baba. Kaka. Çok Köp minnetdar. Heyecanlandım. Yegencime Gözüm gözüm garankırak gitti. tamam baba. Bolya kakajan. Yorma kendini. Gaty adam. Men sen ulugymyn röýün. İyi gün. Tagaman gelýäňiz mi? Hawa gelýän. Resmi namaňyzy görüp bolar. Bolar görün. Allah Allah. Allah can, şu taýda goýupdum ha. Nerede ka? İnanın tam Onun aýyn ýene bir gedek gelen çynım. Ygtybaryň ýokmy, ýola çykma. Kebe sana ul jerime salyp ulugyň elinden alyp bilýäne. Men çağam operasiýa etdirmek üçin kirýän ynyn. Bolya saňa ýa. Ýöne geçmäge ruhsat berip biljek gel. Bir gedek jerime ýazjak gel. Ýöne ýydyňa dolananda resmi namalaryň alyp gel. Bolya. Ece bu oyuncaklar sen çağakan oynan oyuncaklar mı? Evet canım. Ha o balam. Men sen yaşında kan bu oyuncaklar daýyň bilen bile oynardyk. O zamanlar O wagtlar oyuncaklarymız köp däldi. Ýöne her gedek oyuncaklary bölüşip bilmänem urşardylar. Ben ayırırım. Menem aýryşdyrardym. Ne diýen ay kaka? Näme ýalanmy? Türkan han nerede galip daýy? Ýa-da onu ýene ökületdiňizmi? Iň gaňar günleriňiz ol hemişe ýanyňyzda boldy. Ýadyňyzdan çykaraýmaň. Şu gedege men ona hiç zat diýemok Salih. O neredeki? Çağırlyň olum gelsin. Öýünde ýek oturmadym. İsleseň on düýplere alyp gelýär kaka nähil görýän. Ne oluyor? O näme diýdiň? Näme boldy? Niye? Geri näme uluşýaň? Düşünmedimle. ne güzel olur. Ne gel gowy bolurdy ýaşly. Türkan aýda ören gowy adam. Galy berde de olum 2 ýaşya. Ondan bir ýere gidemizde aýdymyzdan arkaýyn bolardyk. Men size süýçülük tagam taýýarlapdym. Hepsinden. Hemmesinden goýduň dämi tabaklary Türkan hanım? Guýdum galyba, alada galma. Ana geldiler. Bayramın kutlu bolsun kakajan. Sizin kim? Bayramyňyz bärek bolsun. Siziň hem bayramyň kutlu bolsun Türkan aýda. Sağ olun balalam. Sağ bolun. Sağ bolun ýöne agtygym nerede? Başardy. Olar tekin bilen gurbanlyk berjek janyň ýanyna galy. Öýe salyp bilmedik. Operatsiýa etmek näil boldy? Bayramçylykdan soň goýdular kaka. Bolu bilýär, bolu bilýär. Ýörüň bir dem olaň ýanyna baralyň, ýörüň. Babacan bayramyň kutlu bolsun. Sen kim şadadagy? Bayramlaň köp bolsun. Kalbyňda her bir adamyň oturup biler ýaly oturguç bolmaly. Ondan kalbyňa diňe Allah üçin söýmegi öwretmeli. Söýgi bilen dol kalp, öz synatyny barha aýdyňladar da ummanlar ýaly bolar. El uzatmadyk biçare köňlü de, synan göňlü de galmaz. Söýgi bilen dolu kalp bilen dowuşşugym hakyky bayramy öwrüler. Baba maňa tez beren şokoladyňdan aldyňmy?
Heyem alman mı gaýdym? Onu da her dörlüsünden aldım. İçeride Köýde masanın- stolun üstünde durandyr. Ýönelki bilen bir ýerde gowşamaly.